İtler ve pişiklerin tarihi vardı. Onların täsin hareketleri ve olar vardı gyzykly faktları. Ha başka da itler bilen pişikler näçe oňşanyk? Bu videoda bu soraga jogap tapýas. Taýyn bolsaňyz videoňa başlaýyn. Pişiklerin ilkinji ýedek 4000 ýyl ozal Misirde eldekileşdirilendigi kabul edilse-de, olaryň adamlaryň arasynda bolmak has ir ýüze çykypdyr. Ýawany pişiklerin 100 000 ýyl gowrak, mundan ozal Mesopotamiyada adamlaryň arasynda ýaşap, miladydan öňki 12-nji müň ýyllarda goýullar we geçiler bilen bir wagtyň özünde eldekileşdirilendigi ma'lumdyr. Arheologiki gazy watarşy işleri soňky 10 ýylda ýakyn gündogor ýawany pişiginiň häzirki dünýädäki öý pişiklerine iň ýakyn garyndaşdygyny we Mesopotamiýaly daýhallar tarapyndan sıçanlar ýaly däne ät ýaşyklaryny iýen mörmejekleri gözükçilik etmek üçin eldekileşdirilendigi suwd edildi. Pişiklerin taryhyny öwrendik. Gelin indi bolsa hemmemiz bilelikde pişikler barada gyzykly faktlar öwrenelik. Tebigy gurşawda ýaşaýan pişikler beýleki pişiklerin öz territoriýalaryna girmeginiň öňüni almak we beýleki pişiklerin öz territoriýalaryny ele geçirmeginiň öňüni almak üçin peşewlerini gömýärler. Sadan bir pişiğin ağzında 30 san diş vardır. Pişikler beýiklikden bökönüne deň awrunlyk mehanizmiň kömegi bilen 4 aýagyň üstüne düşýärler. Pişiklerin burun ýerleri, adamlaryň barmak ýerleriň deň bolmaýşy ýaly burunlarynyň ýerleri hem aýry-aýrydyr. Pişikler adamlar we zatlara sürtünip degmek arkaly öz meýdanyny we zatlaryny kesipleýärler. Ortaça 15 ýyl ömrü bolan bir pişik ömrüniň 126 aýyny ýatyp geçirýär. Pişiklerin gulağında 20 san mişsa vardır ve bu olaryň has gowy duymagyna kömek edýär. Dast adly pişik 420 sany çağa doğurup ýazgylara geçen iň köp çağa doğuran pişikdir. Bütün dünýä gara pişigiň betwagtlyk getirýändigini anlaýan bolsa-da, diňe gara pişik Angliýada we Awstraliýada uğurun çeşmesi hasaplanýar. Pişiklerin murty deň awrumlygyny saklaýan däldir. Ol diňe bir ýere girip biljekdigini we bilmejekdigini kesitleýändir. Pişikler adamlar ýaly hem düş görüp bilýändir. Owa, ýalňyş duymadyňyz. Pişikler adamlar ýaly düş görüp bilýärler. 1954-nji ýylda Fransuz neurologiýa alamy Michael Jouettin we kardeşleri uku wagtynda pişiklerin düş görüp bilýän bölegi bolan REM zolugyna päsgel berip, başyny ýokary galdyryp, a wagtyndaky hereketler edýänligini görkezdiler. Pişikler adam saglygy üçin gaty peýdalydyr. Geçirilen gözleglere görä ýürek ağrı howpuny azaltmak, kelle ağrıdan dinmek, gan basyşyny deňleşdirmek ýaly peýdalary bardyr. Gelin indi bolsa itler barda epleşeli. İlkinji bilen itleriň taryhyna göz aýlaly. İlkinji eldekileşdirme. Bu meselede heniden çözülmeyen meseleler bardır. Şol sebäpli videomda toplan maglumatlarymy dürli çeşmelerden bermek isleýän. Bir maglumatlara görä, itleriň eldekileşdirilmegi Merkezi Aziýanyň bir ýerinde 15 000 ýyl ozal bolup geçendigi baradaky güýçlü genetik suwutnamalar vardır. Genetik gözlegleriň ýene bir netijesi möjekler 16300 ýyl ozal Hytaýda çopanlyk üçin eldekileşdirilipdir. Adamlar bilen itleriň arasynda güýçlü baglanşygyň barlygy indi ilmi taýdan hem kabul edildi. Bu baglanşygy goldaýan ilmi barlyklar hem bardyr. Adamlar biri-birine seredenlerinde duýgudaşlyk bildirýärler we oksitosin adly gormon bölüp çykarýarlar. Gözlegler itler bilen adamlar hem bir-birine garanlarında şol garmony bölüp çykarýanlygy ýüze çykaryldy. Bu videomda türkmen iti bolan Alawaýa da ýer bermek isledim. Tımgadı basır. Meni tımgadı köpekde akuşten tohum itinin neslinden. Şu tımgadı limon bu arwana tohum itinin neslinden. Ben buna limon şu limonlar qora nitme taktım bu tımgadına. Benim basarım. Benim aslanım. Hoş. Alawaýa'da başgaça adlandyrylýy ýaly Merkezi Aziýanyň çopan köpekleri itleriň gadymy tohumlarynyň biri bolup, ol Uraldan Owganistana, hazırdan Hytaýa çel aralykdaky ören giň şäherlerde saklanyp gelinýär. Alimler bu itlerin Mesopotamiýanyň söwüş itleriniň tohumundan gelýänligini aýtýarlar. Kinolog hünärmenler Alawaýa itiniň iň gowy tohumynyň Türkmenistandadygyny ikrar edýär. Olar güýçlü, çydamly, özboluşly aýratyn alamatlary bolan itlerdir.
Hakiki alawaýyň daş görnüşi hemde beden guruluşy özüniň sazlaşykly, deň ölçegli bir sydyrylygy bilen beýlekilerden tapawutlanýar. Ulu gowresi, ägmezligi, asudalygy hemde arkaýlygy bilen türkmen etleri, köpleri özüne bende edýär. Çalma öjeklerden gelip çykýanlygy aýdylýan itleriň 400-den owra tohumynyň barlygy aýdylýar. İtleriň evolýusiýasy takip bilinmese-de, ilkinji itlerin gözü itileri we gow iýsalş duýgularynyň barlygy şüphesizdir. Bu kiplerin ösürüp, adamlar olary zerurlyklaryna, ödürlü jüwitleşdirmeler we dürli jinslar döremegine göre ulanyp başladylar. İtler dünýä inen pursatyndan başlap adamlara meherli garaýarlar. İtler bu görnüşde dünýä gözüni açýan ýeketek haýwandyr. Şonuň üçin itiňize ýakynlygy görkezýän çäňiz we onu öwrenşän çäňiz, ol size ýa öwrenşip meher berip başlandyr. Itiňiz size değişdirdigini göz ýetiren badyna, ol siziň ýysyňyza eýe çykýar. Şol sebäpli ýaşaýan ýerlerinde siziň zatlarynyň gapdanda ýatmagy makul bilýär we bu olary rahatlandyrýar. Enesinden ýaňa aýrylan itler eýesini iň gowy dosty hökmüne görýär. Täzeýe çykyp kabul eden itiňize özüni alyp barşyny gözöçilik etmek üçin kömek etseňiz, olar size öpaly dostlugyň näme zatdygyny görkezler. İnsanlar bilen dost bolmandan başga da insanlar olary köp maksatlar üçin ulanýarlar. İtler gaty ösen is duýgusyna eýedirler. Adamlara göre müňlerçe ýesi tapawutlandyrmagy köpüdirler. İteller tapmakda da üstünlük kazanýarlar. Esasanen polisiýa itleri ýürüte taýýarlyk alalaryndan soňra howply maddalar aňsatlyk bilen tapyp bilerler. Ýene de ýeterlik derejede taýýarlanan itler maýyplaryň ýa-da körleriň iň gowy kömekçisi bolup biler. Adamlar ýaly itler hem täze zatlar öwrenip öz başarnyklaryny ösdürip bilýärler. İtler üçin iň kyn okuw K9 okuwudyr. Müňlerçe ýyl bäri adamlar bilen birle ýaşaýan itleriň ýene-de bir peýdaly tarapy çopanlara kömek etmek we olary goramakdyr. Geliň indi bolsa itler baradaky gyzykly faktlary sizlere aýdaýyn. It aýalarynyn köpüsi muny bilmese-de itleriň gözlerinde 3 tane gabyk bardyr. Üçüncü göz gaby gözü goraýandyr we çyýagy saklaýandyr. Merkez Afrikadan gelip çykan it tohumy basenji beýlek itlerden tapawutlanýar. Basenjiler ýürmeýändikler sebäpli beýlek itlerden tapawutly tarapy uýlaýarlar. Bu it tohumy elmydam oýnamaga taýyn we gezmegi gaty görýärler. Döwrüň iň uzun it hökmüne tanalýan Guinness Rekordlar kitabyna giren Zeus arka ayaklarında duranına 224 cm yetip biler. Zeus 2014-nji ýylda 6 ýaşyna ýetmäke aradan çykdy. Newfoundland tohum itleriniň ajaýyp halas ediş tohum itleri bolandygy ma'lumdyr. Watanlarynda balykçylar tarapyndan terbiýelenen, östürilip ýetişdirilen bu itler aýaklary we ýürüte sütükleri sebäpli suwda ören işçek hereket edip bilýärler. Akylly, batyr, dostlukly, asuda, ygtybarly bolmaklary bilen hem tanalýarlar. İtleriň hem burun ýerleri adamlaryň barmak ýerleri ýaly ütgeşikdir. İtleriň burunlarynyň çyýly bolmagynyň sebäbi gowy iý salmaklar üçindir. İtler burunlaryna gelen iýsi has gowy alyp bilmekleri üçin burunlaryny ýalaýarlar. İtleriň iýs duýgusy adamlarynkydan 100 000 etse gowudyr. İtler 2 ýaşyndaky çağanyň aklyna ýedir. Bundan başga da itler edil adamlar ýaly ruhy ýagdaýynda düşünüp bilen ýeketek haýwandyr. Pişikler bilen itler näme üçin oňşanak? Pişikleriň we itleriň beden dilleri aýrydyr. Mysal üçin it guyrugyny silkelende it dilinde özüniň ören bagtladygyny örkezýär. Şeýle de bolsa şol bir hereket pişige hüjüme taýynlygy aňladýar. Elbetde pişik bu hereketi düşünmeýär we özüni goramak üçin ite hüjüm edýär. Başga bir garaýyş pişiklerden çykýan käwrisler itleriň pişikleri kowlamagy iterýär. Aslında bu görnüş itleriň ýertici genleri sebäpli pişikleri kowlaýandygyny aňladýar. Her gezek haýwanat bagyna baranmyzda ol ýerdäki haýwanlaryň ýesirligini uzatýarys. Hiç kim haýwanat bagyna barmasa, haýwanat bagda bolmazdy. Haýwanat baglaryna gitmän, yamanlygy ýok etmek üçin gaty ýöne köýsüldir. We bu diňe biziň elimizde. Hemme zat bir meňe işlemallar, haýwanlar, adamlar, ösümlükler, ağaçlar, adamlar, haýwanlar bolmasady näme derdiler? Ähli haýwanlar bolmasady adamlaryň ruhlary garp bolardy. Adamlar ýalňyzlykdan ölerdiler. Şol sebäpli canly jandarlaryň gadryny bilelim. Bütün canly jandarlaryň biziňki ýaly janlary bar ahir. Mähreman dostlar, bu videomyzyň soňuna geldik. Video gönlüňizden turar diýip umyt edýän.
hayvanlara goraly. Olar biz ýaly canlylar. Indiki videoda görüşýänçek sag bolun.